Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleriniň bu sany Awganystanyna, şol sany ýurdun türkmen ilatly sebitlerini yaramazlaşan howpsuzlyk şertleri barada söhbetleşige gönükdirildi. Azatlyk Radiosynyň kabuldaky habarçysy Şaýmerdan Ulumurady ýurtda yaramazlaşan howpsuzlyk şertleri barada ýergilerli habar berýär. Awganystanyň türkmenleriň howpsuz bolup ýaşaýan sebitlerine de dartgynylyk barha güýçlenýär. 18 noýabrda Murady jeňçileriň hüjümlerine ugan türkmenleriniň görnükli meýdan komandiri Garamgul etrawynyň polisiýa idarasynyň başlygy Sapar Reýsiň 5 can penasy bilen bilelikde öldürilendigini habar berdi. Garamgul etrawy Türkmenistan bilen ara çäkleşýär we serhet ýakada jeňçileriň hereket edýänligi barada maglumatlar bar. Ugan hökümeti bilen Taliban Awganystanyny 14 ýyl dowam eden uruşy bes etmek üçin Katarda gepleşik geçirýän wagty ýurt boýunça zorluk artdy. Sentýabr aýynda başlanan gepleşiklerde heniz möhüm öňe gidişlik gazanylmady. Ýurtda yaramazlaşan howpsuzlygyň fonuny dünýä türkmenleriniň bu sany Ugan türkmenleriniň ýüzbeýiz bolýan howpsuzlyk aladalaryna gönükdirilýär. Gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň kabuldaky habarçysy Şaýmerdan Ulumuradyň çagyrdyk. Şaýmerdan Ulaga siz 18 noýabrda Ugan türkmenleriniň hataryny görnükli bir meýdan komandiriniň jeňçileriň hüjümine helak bolanyny habar berdiňiz. Ondan öňe 12 noýabrda Azatlyk Radiosynyň Ugan gullugynyň jurnalisti Elias Dayi ulagyna ýerleşdirilen bombanyň partlamagy netijesinde wepat boldy. Awganystanda nämeler bolýar? Soňky günlerde Awganystanda howpsuzlyk şertleri görülüp eşdilmedik derejede yaramazlaşdy. Awganystanyň 50den gurrak etraplarynda uruş dowam edýär. Uruşyň güýçlenendigini Awgan resmileri hem tasdikleýärler. Demirgazyk Awganystanda hasam jeňçiler güýçlendi, ulanmaýan. Ýani Demirgazyk Awganystanda janyny geçen hüjümleri amala aşyrmady. Talibanlar ýene häzir şol janyny geçen hüjümleri hem amala aşyryp başladylar. Awgan güýçleriniň basyp alan şu harby hamy kysymly harby tanklary arkaly şol tanklary bomba doldurup Awgan güýçleriniň harby merkezlerine şonu eltip süstürip partlatýa. Jeňçiler hemem dron kysymly ýeňil uçaklar arkalam öz hüjümlerini amala aşyryp başlady. Jeňçiler demek şu täze tehnikki tiltimlerden hem jeňçiler peýdalanýarlar. Arada Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň Garamgul etrawyna jeňçiler hüjüm etdi. Giýje 9-da başlanan atyşyk ertire çeliş dowam etdi. Şol atyşykda Awgan türkmenleriniň bir görnükli meýdan komandiri Sapar Reýs Beýdar halak boldy. 4 can penasy bilen Sapar Reýs barada aýdylanda Sapar Reýs Awgan türkmenleriniň arasynda bir tanymal meýdan komandiridir. Ol Garamgul etrawynyň polisiýa idarasynyň başlygy wezipesine de bellenipdi. Ol jeňçilere garşy ençem ýylbary güreş edip gelýärdi. Türkmenler üçin bir uly abraýdy. Türkmenler köp gowy görýärdi Sapar Reýs'e ýöne. Ol hem şol uruşda etraba bolan hüjüme garşy güreş üçin barýarka ýolda minip barýan hamy kysymly harby tanka binanyň üstünden düşýär. Şonda bombanyň partlamagy netijesinde Sapar Reýs ýandaky ýaralar bilen halak bolýar. Diýişme diýerler şol Helmand welaýatynda da gazaplyklar dowam edýär. Helmand welaýatynda Azatlyk Radiosynyň Awgan gullugynyň habarçysyny jeňçiler dinamiki bomba ýapsyryp ulagyna onu partlatdylar. Onuň netijesinde Awgan gullugynyň görnükli habarçysy belli jurnalist Elias Dayi halak boldy. Şeýle ýagdaýlar Awganystanyň başga ýerlerinde de dowam edýär. Etniki türkmenleriň ýaşaýan başga haýsy sebitlerine howpsuzlyk yaramazlaşýar. Demirgazyk Awganystanyň 5 welaýatynda türkmenler howçun bolup ýaşaýarlar. 5 welaýatyň 5-sinde de howpsuzlyk şertleri has yaramazlygynda galýar. Türkmen owullarynda da jeňçiler hereket edýär. Türkmenistan we Özbegistan bilen çäkleşýän Şordepe etrawyna da jeňçiler hüjüm etdi. Anhoy sebitiniň Garamgul etrawyna da jeňçiler hüjüm etdi. Şonuň ýaly Gunduz welaýatynyň Iman Saýyp etrawynda, Daşta Arça etrawynda türkmenleriň ýaşaýan ýerleri, ol iki etrawda jeňçiler hüjüm etdi. Kalaýdal etrawy tutuşlugyna jeňçileriň ýeçiliginde galýa. Hususan türkmen owullarynda has ýagdaý agyr. Şordepe etrawynyň Daşgüzer atly sebitinde Awgan güýçleriniň
merkezlerine hem yarım resmi yerli yaraglaryň merkezlerine de dün akşam jeňçiler hüjum etdi, atışık boldy. Şonda ençeme Awgan güýçlerinden yetki çekdi. Şeýle kynçylyklar bar. Demirgazyk Awganistan türkmen owlaryna ýagdaý gowdal. Daşary ýurtly jeňçileriň hem käbir türkmen owlaryna gelip ýerleşendigi barada maglumat bar. Hususan Merkezi Aziýaly jeňçileriň Faryap welaýatynyň türkmen owlarynda ýerleşendigi barada maglumat bar. Özbegistanyň Islam Hereketiniň öňki başlygy Tahir Ýoldaşyň ogly hem arada Demirgazyk Awganistanyň Faryap welaýatynda öldürildi. Gormaç diýen etrabyna barýarka alynyň bir näçe ýaragyl çykyp ony atyp öldürýär. Tahir Ýoldaşyň ogly Ezi Ýoldaş ölýär. Ezi Ýoldaşyň ogly Hikmet Ýoldaş ýaralandy. Soň şol Demirgazyk Awganistanyň Merkezi Aziýa ýurtlary bilen çäkleşýän sebeplerinde umuman dünýäli türkmenler ýaşaýarlar. Şol türkmenleriň ýaşaýan owalarynda Merkezi Aziýaly jeňçileriň hem ýerleşýändigi barada maglumat bar. Awganistanyň Türkmenistan bilen we beýleki Merkezi Aziýa ýurtlary bilen ara çäkleşýän sebeplerini howpsuzlyk şertlerini nähili? Tutuş şol Merkezi Aziýa ýurtlary bilen çäkleşýän sebeplerde uruş dowam edýär. Şu gün Badaxşan welaýatynyň Maýmy atly etrabyny jeňçiler basyp aldy. Ol Tajikistan bilen serhetleşýär. Başga da Badaxşan welaýatynyň ençem etraplary Tajikistan bilen çäkleşýär. Tajikistan bilen çäkleşýän etraplaryň hemmesi jeňçileriň ýeçiliginde galýar. Gelsek Takhar welaýatyna, Takhar welaýatynyň 4 etrapy Tajikistan bilen çäkleşýär. Tajikistan bilen çäkleşýän etraplarda jeňçiler hereket edýär. Gunduz welaýatynyň 3 etrapy Tajikistan bilen çäkleşýär. 3 etrapda da jeňçiler Awgan güýçleriniň merkezlerine hüjum edip jeňçiler weýran etdi. Elbetde Amy derýa arkaly Tajikistan bilen serhetleşýär. Gunduz welaýatynyň 3 etrapy we Takhar welaýatynyň 4 etrapy we Badaxşan welaýatynyň etraplary Amy derýa arkaly Awganistan bilen Tajikistan serhetleşýär. Serhet ýakalarda tutuşlygyna jeňçiler hereket edýär. Soň Balx welaýatynyň Kelder etrapy Özbegistan we Tajikistan bilen çäkleşýär. Balx welaýatynyň Şordepe etrapy Özbegistan we Türkmenistan bilen çäkleşýär. Jowzan welaýatynyň 3 etrapy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Garkyn etrapy Hojadukka etrapy we Hamap etrapy. Ondan soň Faryap welaýatynyň 9 etrapy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Şu serhet ýaka tutuşlygyna jeňçileriň ýeçiliginde galýar. Hatta serhet ýakadan jeňçileriň ýürüte geçerýäli ýol gurandygy barada maglumat bar. Şol Türkmenistan bilen çäkleşýän serhet ýakalaryň olayynda bäri Awganistan tarapda ençeme bazarlar bar diýip maglumat berilýär. Şol bazarlarda dürli ýaraglar we harby enjamlar azadana alınıp satylýar. Hemem neşe terişdeleriniň dürli görnüşleri azad erkin şol bazarlarda alınıp satylýar diýip yerli giňeşiň deputatlary aýdýarlar. Misal üçin deputatlaryň aýtmagyna görä Faryap welaýatynyň Şah atly bazarynda Hoja Gurdek ýan bazarda başga da ençeme şeýle bazarlar bar. Ol bazarlar şol jeňçileriň ýeçiliginde şol bazarlarda şeýle zatlar azad erkin alınıp satylýar diýip yerli giňeşiň deputatlary habar berýär. Hem yerli ýaşaýjylar hem ýagdaýyň şeýledigini tasdikleýär. Türkmenistan bilen serhetleşýän Faryap welaýatyna ýagdaýlar nähili? Faryap welaýatynyň 14 etrapy bar. 14 etrapynyň hemmesinde de jeňçiler hereket edýär. Şol etraplaryň diňe merkezlerinde hökümet güýçleri bar. Olar gabawda galýar. Anhoýdan Faryap welaýatynyň merkezi Meýmene şäherine gitmekçi bolsaň bir döwlet adama hiç gidip bilmeýär. Raýat adamlary bu ýoldan sapar etmegi ören kyn. Ýolda jeňçileriň harby postlary bar. Harby nukatlar döredip halky saklaya, ulaglary saklaya, barlaya. Eger gözüne ýakmadyk adam bolsa ony düşürip alýar. Eger döwlet işinde işleýän adam bolsa ony düşürip hatda şo ýerde oka tutýar diýip gurunma edilýär. Umuman Türkmenistan bilen çäkleşýän Faryap welaýatynyň diňe şol Akine benderiniň deňinde Awgan güýçleri bar. Akine benderinde başga ýerin tutuşlygyna serhet ýakalar jeňçileriň ýeçiliginde galýar. Badagys welaýatym Edil şonuň ýaly. Badagys welaýatynyň 3 etrapy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Abi Kemeri, Mukur, Balamurgap atly etraplar. Bu Balamurgap etrapy jeňçileriň ýeçiliginde galýar. Türkmenistan Badagys welaýatynyň merkezi Galaynow şäherine de elektrik tuguny berýär. Şol elektrik tugum jeňçileriň ýeçilige diýen ýeriniň üstünden geçýär. Şol elektrik tugdanam jeňçiler paýalýar diýip resmiler habar berýär. Türkmenistan bilen çäkleşýän Fırat welaýatynyň 3 etrapynda da howpsuzlyk şertleri ören ýaramaz. Hökümet güýçleri ýok diýen ýaly
etrafın obalarının hemmeti jeňçilerin iýeçiliginde diňe şo diýişimýaly merkezler etraflaryň merkez binasy hökümet güýçleriniň iýeçiliginde galýar. Tutuş terhet ýakalary barada gurun edilende ýagdaý şeýlerek. Inni iki soragy birden bereýin. Birincisi Owgan türkmenleri barada we ikincisi Owganara parahatçylyk gepleşikleri barada. Owgan türkmenleri yaramazlaşan howpsuzlyk şertlerini näme diýär? Etnik türkmenler howpsuzlygyň gelejegine näme hil garaýar? İkinci soru ýowuzlygyň artmagy Owgan hökümeti bilen Talibanyň arasynda geçirilýän gepleşikleriň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Bu ikisiniň arasynda ara baglanyşyk barmy göräýmäge? Gepleşikler dowam edýän wagty ýowuzlyk egislejek ýaly. Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Talibanyň arasynda baglaşylan ılalaşykdan soňra Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň hasam yaramazlaşyp başlandygyny synçylar aýdýarlar. Awganara gepleşiklerine de girişildi. Awganistan tarapdan bir 20'den gurak adam şol gepleşiklere gatnaşýar. Emma bu gepleşikler ýene-de hiç bir netije bermedi. Gepleşiklerde öňü güçlügiň bolmagandygyny bilermeler aýdýarlar. Belki Awganistanda bir ýagdaýyň köşeşmeginiň ýerine Awganistanda howpsuzlyk şertleri has yaramazlaşdy. Gepleşiklerin esasy birinji soragam şol atışıklary togtatmak bolup durýardy. Talibanlardan şol atışıklary togtatmak barada soruldy. Ýöne Talibanlar ýok atışıklary durdurup biljekler, bir gepleşikler başa baran soň durdurjak diýip söýdýär. Ýöne Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Talibanyň arasynda baglaşylan ılalaşykdan soňra Talibanlar halkara güýçlerine öz hüjümlerini kemeltediňe Owgan güýçlerini nişana alýar Talibanlar. Indi türkmenler barada aýdylanda türkmenler hem elbetde şol Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Talibanyň arasynda baglaşylan ılalaşykdan soňra hem Awganara gepleşiklerine başladylandan soňra Owgan türkmenlerinde de umydwarlyk döräpdi. Ýurtda indi ýagdaý bir nerse gowlaşar, ýagdaý kadalaşar diýip. Emma öyle bolmady. Howpsuzlyk şertleri gittikçe yaramazlaşýar. Eger Talibanlar diňe bir welaýatyň bir obasynda ýa iki obasynda bar bolsaýar, tutuş obalar jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Bir etrafy Talibanlar iýelenmeýär, olarça etrafy Talibanlaryň iýeçiligine geçdi. Belki Talibanlar bir näçe welaýatlary basyp almak üçin hem synanyşyk edýär diýip Awgan resmileri aýdýarlar. Indi şol gepleşikler barada aýdylanda Awgan hökümeti şu gepleşik geçirji topara bu ýurtda ýaşaýan ähli halklaryň wekillerinden agza aldy. Ýöne türkmenlerden şoňa agza kabul edilmedi. Şonuň üçin hem türkmenler Awgan hökümetinden hem bir az nägile, emma Talibanlar şu gepleşik geçirji toparına türkmenlerden bir adamy goşdy, bir ahuny şu gepleşik geçirji toparına goşdy. Häzir Talibanlaryň gepleşik geçirji toparının arasynda türkmenlerden hem bir bar. Ne Awgan türkmenleriniň pikirine görä, Awganara gepleşikleri eger Türkmenistanda geçirilse ol bähbetli bolar diýen Awgan türkmenleriniň arasynda düşünje bar. Çünki Türkmenistan Awganistanyň içki meselesine günüşüne goşulmady. Hem Türkmenistanyň Awganistanda uly bähbeti bar. Awganistanda ýagdaý kadalaşsa Türkmenistan ençime proyektleri amala aşyrmagy planlaşdyrýar. Awganistanda ýagdaý gowlaşda şol proyektler amala aşar diýip Awgan türkmenler umyt bildirýärler. Şonuň üçin hem eger Türkmenistan şol gepleşikleriň geçirilmegi boýunça zemin häzirlese, onda Türkmenistan araçy hökmünde rol oynasa, şonda ol gepleşikler başa barar diýen Awgan türkmenleriniň arasynda bir düşünje bar. Sebäbi Türkmenistan bir tarap ýurt bolup durýar. Hem Awganistanyň halkynyň umumyň Awgan halky Türkmenistanyň edýän kömeklerinden minnetdarlyk bildirýärler. Türkmenistan bize başga goňşulara garanda ýa başga ýurtlara garanda has ýakyn diýip garaýar Türkmenistana. Awgan halky, tutuş Awgan halky elbetde ýeke türkmenler hem del. Şonuň üçin eger Türkmenistanda bu gepleşikler geçirilse ol has bähbetli bolar, netijeli bolar diýip düşünýär Awganistanyň halky. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.